Assalamu alaikum. Bu sürprizin Bahravan tomaşaçları. Biz bugün Türkmenbaşı etrafının Qoşaqowlu Kengeşliginin Xanvaygara Ovasında Hemra ağamızın Ardugul gelinecemizin döwletli ojagynda mukamjany şanly günü bilen 15 ýaşynyň toýu bilen gutlamana geldik. Elbetde kimin adından? Rossiýadaky mukamjanyň agasy Mekanyň adından. Şeýle-de gelinejesi Aýşadyň adından. Eň gowy arzulary, gyzgyn salamly sözleri, şeýle-de ýadygarlyk sowgatlary bugünkü doglan günüň sebäpkärini mukamjana goşurýas. Odan pursatlarym Jeyhun Production'yň ähli internet sahypalarynda siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Bu sürpriz siziň garaşlan güllerinizi garaşylmadyk sowgatlar bilen dowam edýär. Mukamjany gutlawan doglan günüň. Uzak ýaşa. Janyňam sag bolsun. Aga Mekanyň adyndan gelinejek Aýşadyň adyndan Rossiýadan ýürüýte gutlap geldik. Hemişe şular ýaly ýürekde adamlaryň ataň enen ýanyna bolsun. Şolaryň şadlyklar kän bolsun öýüňizde. Indi men sowgatlar gowşaýyn. Ilki Hemraga sizem ýardymy gelinejekmi? Elimde $1000 bar. 500 aýýan paýlap beräýin ha. Hene. Böyle seni. Indi şuňky doglan günüň sebäpkärini mukamjanada sowgatlar bar. Ilki bilen äne. Gel. Indi saňa sowgat. Ha, bale. Mekanyň adyndan. Indi bilen gelinejek Aýşadyň adyndan. Yine de ne? Getir. Bu torton Bahravan gelinejek Aýşadyň adyndan. Şerde goýaýyl şu. Mukamjan. Kamera keredip Mekanaga gelinejek sag bol diýip aýdam. Mekanaga gelinejek sag bol. Tanalgym köp. Sag bolun kiňidem. Taňry alham. Sagamaň ele. Mekan oğlum. Gelinim Aýşat sag bolun taňry alkazyn. Elmedamada janyňyz sag bolsun silap şeýdip. Eneňizi ýurçyňyzy silap doglaňyny belläniňiz üçin sag bolun. Taňry alkazyn sagamança gediň. Uzak ýaşan. Uzak bolsun. Qam. Ýaşyňy diýmedin. Uzak ýaşan. Ýaşyňy diýmedin. Sag bolun. Hemra qıratdaş Ardugul baýdaş oğluňyň ýaşy diýmesin. Mydama şatlyk gulunyň saýady bolun. Oğlum bilen geliniňem şuraklaryň şu doglanyny gutlapdyr. Olaň bagty açyk ýollar, açyk bagtly ýaşlar bolup ýetişdiler. Hawa, arduwlaryny ýetdin, arduwlar hatyl bolsun. Sag bolun. Ýaşyňy da goýun. Näde berýär? Mukam ýaşyňy da goýun, dama toýdyk geleli. Mukam ýaşyňy diýmesin. Uzak ýaşa. Mukam uzak ýaşa, goralyň ýaşyny bersin. Aýşaja Mekan aýsam sag bolun, samagy işleň. İşiňizde üstünlük. Mukam ýaşyny diýmesin.
Mukam yaşını demosun. Benim yaşım var oğlum yaşım nersin anlayacağım uzak yaşa geleceğim kutlayan elmadan okul yaşa. Bollan gerek her deminde. Gulu bağlap sen deňinde. Bu durmuşda gerdeninde çek ýüküň dağam bolsa, ýeňlär gider. Ağaň bolsa. Ýaşaýşy, öwrüm, sussuňa basmasyn dowluň. Eger ynjap galsa göwüniň, ýaşyň gözden ağan bolsa, ýüzüň gülýär. Ağaň bolsa. Yerden ýeke çykan niye hiç kim bakyp bilmez gyýa. Rahat duýar, jigi uýa, gören gözler abanmasa, arkaýyn bol, ağaň bolsa. Bolar durmuşda mesele, duşdan ýoluňy kesene, saňa diňlen kesege birje ýeriň awan bolsa, aryň alar, ağaň bolsa. Bir inanyp biljegiňdir. Bilip bolmaz geljegiňdir. Arkaň aljak gerçegiňdir. Daşyň düşman gaban bolsa, gorarmydan ağaň bolsa. Ene şeýle owadan pursatda biz mekanjana da aşat dogulmada da usulluklaryň ýaran bolmagy dilek edýäs. Olaryň näme giden ellerinde sagaman geçsinler. Sag salamat ata watanymyza öz ýakylaryna gowuşdylar. Mukamjanyň dogulany güni şadyan aýdymlar bilen owadan tanslar bilen dowam edýär. Düşüp hep dayda, yağmurmasa toyda, yatla yaşağı dövrümün ulurluk barıydı. Olmalı uzakta, kalmalı uzakta, davan ağala, taşlaşmalı munla. Düşüp hep dayda, yağmurmasa toyda, yatla yaşağı dövrümün ulurluk barıydı. Olmalı uzakta, kalmalı uzakta, davan ağala, taşlaşmalı munla. Ben davanlarıma, elmudam benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta, en bağıtlı günle, beni bağıtlı edyen davanlarıma, ben davanlarıma, elmudam benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta, en bağıtlı günle, beni bağıtlı edyen davanlarıma. Sağalığımı yatlap, davanlarımı islap, Allah'ım ayırmasın bir verekten asla. Siz men gölüvancım, her yerde dayancım, siz başıma fena, hem taşıma gala. Sağalığımı yatlap, davanlarımı islap, Allah'ım ayırmasın bir verekten asla. Siz men gölüvancım, her yerde dayancım, siz başıma fena, hem taşıma gala. Davanlarıma, elmudam benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta, en bağıtlı günle, beni bağıtlı edyen davanlarıma. Ben davanlarıma, elmudam benim yanımda davanlarıma, toyumda kılmatta, en bağıtlı günle, beni bağıtlı edyen davanlarıma. Then go